30 ýyla golay dowam eden gepleşiklerden, dawalardan we haýbatlardan soň Äzerbeýjan bilen Türkmenistan iki ýurduň Hadar deňziniň aralygynda ýerleşen dawaly uglevodorod ýatagyny bilelikde özleşdirmegi barada galaşygy gol çekdi. Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Äzerbeýjanyň prezidenti Ilham Aliýew 21-nji ýanwarda geçirilen video konferensiýa ýygnynda dostluk ýatagyny özleşdirmek barada düşünşmek jarnamasyna gol çekenligini ýylan etdiler. Uglevodorod ýatagy barada galaşyk Hadar ýakasyndaky iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary gowlandyrmakda ädilen möhüm ädim bolmak bilen bir hatarda Transhadar geçiricisiniň gurulşygy wagtyndaky planlary hem gaýtadan gün tertibine getirýär. Gürrüň edilýän ýatagyň ady dostluk bolup ol eglişigi ulalaşygy aňladýar. İki yurt bu ýatagyň üstünde Sowet Soýuzy 1991-nji ýylyň aýagynda dargaly bäri dawa edýär. Äzerbeýjan ony Kepaz diýip adlandyrsa, Türkmenistan bu ýataga Serdar diýip ad berdi. Aslında bu Hadar deňziniň ortasynda Äzerbeýjan bilen Türkmenistanyň arasynda ýerleşýän we üstünde dawa edilýän üç ýatagyň biri bolup durýar. Beleki kıyatak Azeri we Çıraq bolup, Türkmenistan olary degişlilikde Omar we Osman ýataklary diýip adlandyrýar. Emma Äzerbeýjan bu iki ýatagy Türkmenistan bilen eýçilik dawatyny çözmeden BP'niň ýolbaşçylygyndaky halkara konsorsiumyň kömegi bilen bir ýamdan bäri özleşdirip ýör. Kas anaga Äzerbeýjan Çyragy 1997-nji ýylda Azeri ýatagyny bolsa 2002-nji ýylda özleşdirip başlady. Äzerbeýjanyň bu iki ýatagy özleşdirmek karary Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň gaharyny getiripdi. Sebäbi ol 1996-njy ýylda iki ýurduň arasynda özara peýdaly hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy maslahatlaşmak üçin Bakuga sapar edip Äzerbeýjanyň prezidenti Heydar Aliýew bilen duşupdy. Çyrak we Azeri ýataklarynda önümçilik işleriniň başlanmagy bilen Türkmen-Azeri gatnaşyklary barha beter yaramazlaşdy. Olay aralykda ýerleşýän 3-nji ýatak Güneşli bilen bilelikde bu üç ýatakdan alyp boljak newit ýatýaşlyklary takminan 7 milliard barrele barabar we Azeri, Çyrak we Güneşli ýataklary Äzerbeýjanyň newit önümçiliginiň esasyny düzdi. Ýöne 2010-njy ýylda iň ýokary derejesine galan we günde 823.100 barrele çenli ýokarlanan newit önümçiligi şondan soň kem-kemden adalýar. Şu aralykda tanker ýetmezçiligi Türkmenistanyň eksport edip biljek newitiniň mukdaryny çäklendirdi. İki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar Heydar Aliýew 2003-nji we Niýazow 2006-njy ýyllarda ýogalandan soň gowlaşyp başlady. Ýöne muňa garamazdan Berdimuhammedow 2009-njy ýylyň aýaklarynda hem Çyrak we Azeri ýataklaryna eýçilik meselesini halkara arbitraj suwduna çykarmak pikirini edýärdi. 2007-nji ýylda Berdimuhammedowyň häkimet başynda gelen ilkinji ýylynda Türkmenistan 3-nji blok Serdar häzirki dostluk ýatagyny özleşdirmek üçin Kiprde ýerleşýän Buret Hill kompaniýasyna yktyýarnama berdi we bu kompaniýa seismik gözlük işlerine başlady. Ýöne Türkmenistan we Äzerbeýjan iki ýurduň ýatak üstündäki dawalary çözülýänçe bu ýerdäki islendik işi duruzmak kararyna geldi. Şeýlelikde dostluk ýatagy baradaky jarnama gol çekilmegi iki ýurt üçin hem möhüm üstünlük boldy we Aliýew munyň iki ýurduň alnyp barýan tutan ýerli işleriniň netijesi bolandygyny ýaňdatdy. Äzerbeýjanyň döwlet newit kompaniýasynyň Sokaryň resmisi Ibrahim Ahmedow geljekde bu ýatagyň özleşdirilmegi bilen baglanşykly entek köp techniki we täzirçilik detallarynyň işlenip düzülmeligini aýtdy. Ýöne ol gol çekilen jarnamany öwüp onuň Äzerbeýjanyň goňşusy Türkmenistan bilen gatnaşyklarynyň taryhyndaky täze döwrüň boşlukçysy diýip adlandyrdy. Dostluk ýatagynda takminan 1,4 milliard barrele barabar neftiň bardygy subut edildi we mundan beýlekki gözlegler hassa köp goruň üstünden getirip biler diýip pikir edilýär. Ahmedow sözüni dowam etdirip Çyrak we Azeri ýataklarynyň özleşdirilmegi netijesinde biziň hazırda infrastrukturamyz we geçirijilerimiz bar. Bu sebäpli Ýewropanyň we beýleki sebätleriň bazarlary bilen birleşdirýän newit turbolarymyz hem gaz turbolarymyz bar diýdi. Bu has uly meseleniň her ýyl 30 milliard kubmetr türkmen gazyny Hadar deňziniň üstü bilen ilki Äzerbeýjana soňra Ýewropa eksport etmegi maksat edilýän Transhadar geçiricisiniň ähmiýetini ýokarlandyrýar. Uly ilmi işgär we NATO'nyň Kanadadaky assosiasiýasynyň energiýa howpsuzlygy boýunça programmasynyň direktori Robert Cutler
Hadaryň geosiýasy hem energiýa meseleleri boýunça öňde barjy hünärmen bolup durýar. Bu 2018-nji ýylyň awgust aýyndaky Aktau şertnamasy netijesinde işlenip düzülen we tizleşdirilen düşünşmek jarnamasy hakykatda transhadar geçirjesiniň öňünde duran soňky päsgelçilikleri ýok edýär diýip Katler Azat Ýewropa adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hadar deňiziniň durumy we onuň bölünşigi üstünde udaga çeken oňuşmazlyk ahirinde esasan Gazagstanyň Aktau şäherinde geçirilen Hadar sammitinde 2018-nji ýylyň awgust aýynda Iran, Gazagstan we Orsiýa 5 kenariýaky döwletiň ýol başçylarynyň Hadar deňizi konwensiýasyna gol çekmegi bilen aradan aýryldy. Dostluğu özleştirmek barada kınalaşık Türkmen Azeri hyzmatdaşlygynda Hadar deňizindäki ýataklary bilelikde özleştirmek wagtda ädilen möhüm ädim bolmak bilen ahir netijede transhadar geçirijesiniň gurmagyň hem açary bolup biler diýip hünärmen pikir edýär. Iki taraplyň gepleşikler wagtynda transhadar geçirijesi boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada jekmejek maslahatlaşylanlygyna şek ýok. Hut şu hem häzirki düşünşmek jarnamatyna alyp geldi diýip Katler belledi. Ahmedowyň belleşýäri dostluk ýatagynda edilmeli hyzmatdaşlyk boýunça entek çözülmeli köp jekmejeklik bar we şolaryň biri hem şüphesiz geçiriji taslamasynyň maliýeleşdirilmegi bolar. Azerbaýjanda Trans-Anadolu TVG gaz geçirijesini tanapy doldurmak üçin yeterlik gaz ýok. Sebäbi bu geçirijiniň geçirilmeli gazynyň muktary köpeldi we 60 milliard kub metr çenli barp ýetdi. Şol bir wagtda tanap tarapyndan aktaryljak gaza ýene bir näçe ýurdun goşutjakdygy aýdylýar. TVG gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda duran Türkmenistan tanap arkaly Ýewropa gazy berjek görnetiň seçki bolup durýar. Katleriň pikiriçe, dostluk baradaky jarnama gol çekilenden soň synçylar transhadar geçirijesiniň gurulmagy babatynda ýakyn wagtda boljak ilerlemelere gen galmaly däl. Emma moňa garamazdan bu ýerde entek bir uly kynçylyk hem bar. Sokar öz pullaryny energiýa eksport taslamalaryna şolsanda Azeri gazyny Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa getirýän tanap geçirijesine ýatyrdy. Türkmenistanyň ykdysadyýety bolsa häzir çok günlük ýagdaýynda we bu ýurt öz tapyp bilen islendik täze girdejesine ulanmaga mejbur bolar. Ýöne Aliýew 2018-nji ýylyň awgust aýynyň aýagynda Azerbaýjanyň Türkmen gazy üçin tranzit ýurt hökmünde çykyş etmek isleýänligini açyk aýdypdy we egerde Türkmenistan geçiriji gurulmagyny islese hökümet bu taslamany Sokarın eksport uğur taslamalaryny maliýeleşdirmeli diýipdi. Video sammiti Azeri we Türkmen liderleriniň aýdan hoşgulaw sözlerinden Aliýewiň dostluk ýatagynyň özleşdirilmegine Türkmenistan hem maddi taýdan goşunt goşmaly diýip pikir edýänligini aňlap bolmaýar.